2003-nji ýylda Italiýanyň dünýä meşhur Ligaus barlygy merkeziniň arheolog alymlary häzirki Mar şäherinden 70 kilometr daşlykda ýerleşýän Ajoýunyň medeni oturumyny arheologiýa ilmini öňjüli goşant goşýan ullukan tapyndylaryň üstünden bardylar. Olar 3-nji belgili gonamda hakyky tohum ütiniň istihanlaryny, galyndylaryny tapdylar. Alimler Ajoýy medeni oturumundan tapılan itleriň süňklerini barlygdan geçirenlerine, häzirki tohum itlerimiň dürli eýýamlarda başga itler bilen garşyp gatışma sede bar bolman, ognaman, gadymy dog tohumynyň asylky bolşuny saklap galanlygy aýan boldy. Tohum itleriň süňkleri laboratoriýada düýpli barlygdan geçirilenine alimler itleriň biziň eýýamymyzdan ozalky eýýamyň 2460-2200-nji ýyllar aralygynda ýaşap geçenligini subut etdiler. Ol gaýdawsyz, wepaly, güýçli, çydamly, atlyny atyndan düýelini düýesinden agdaryp bilýän hakyky alabay tohum itlerimizdir. Hatırlardan gaýdyp netile geçip gelýän rowayaty görä türkmeniti alabay dem tanapy kültürleniň otoranlygyny duýan mahaly, eýetiniň ýüregine ýükse bolmalyk niýeti bilen adam aranyň ýok ýerini gözläp, dağdyr derelere, çöllüklere gidip can berýärmiş. Heýde ýürekdeşligiň mundan aňyry çägi bolup bilermi? Sultan kakazy Karabaş. Özüm ady Akkuş. Pelwan köpeklerimiziň biri. Awraýly köpekler. Gaplan diýen tüm neslinden adamyna galtaman. Bunu ady goňurja da. Goňurja odatdan gelýär. Kör gaplanyň birinji ogly gaplandan gelýär. O gaplan diýen item gaty batyr dolan Türkmenistanda ad alyp. Kör gaplanym Orsiýada gidende de gaty ad alyp, ýa-ni diplom alyp. Kubuk alyp gelen itler kör gaplan. Kimin ady Basir?
Ben gittim adi köpekte akşten tohumutinin neslinden. Şu itin adi limon bu arwana tohumutinin neslinden. Ben buna limon şu limonları qorasını ben taktım bulutun adına. Benim basarım. Benim aslanım. Hoş. Hadi hoş. Türkmenlerin tarihi barada kisirajyk rawayatna Türkmenlerin weparlygy eýesine wepaly ýenlemesini halallaýanyny ikram çopanyň arasynda näşunýalak bir waka bolan bular menne şu itimi taşlap şu sürüýüni şoňa ynanyp 3-4 gündäp gider näme möjek gelsin ýa ogry gelsin şu itime ynanyp giderin şäherde giderin hem bergem gider ýöne şu itim barka gelip näme alybilseň sırdan alyber ay men ne on tiýnak goran alar ne eýleki ýollary abolýa diýip bul gidiýä taşlap itine ynanyp şu Türkmen janawar alawa aýtları eýesine weparlykda bu barlama üçin özüm piýada dälle düýä minip gelýär. Düýäň üstüne gelip indi sol malyň daşyndan aýrylanyp aljak da indi ol ogran däl ýöne fiýla şu iti barlama üçin edilýän zat da Türkmentini. Şol üçin gelip sürüň daşyndan aýlanyp şol usurdan mal aljak ýalyk neme dogranda ýanky it bar ýapyşyp düýäň boýundan tutýardy. Ýanky düýäni ýykýar. Beý bulay diýe it wepaly diýlenler gatyny beten bu maňa hellerjek gäli bu sotaýdanam ýanky dolanýar gaçky diýe. Şeýdi bana itin wepalygy. Şu itler itimiz bolan wagty bir owa bittek ýa toýa tombagy demirde şulara ynanyp arkaýyn biz gidip bilýär. Bu itler näşeýle adama wepaly bul ýa sıra möjek gelen ýagdaýynda ýa bir sürüň gaptaryndan gelýärken ýylan ol bul neme daýan wagty özüň görmäňden öňürtüp görüp adamyny boraýarlar. Bu manaýda adama çopana mala wepaly it wepaly diýilen nemesini saklaýar da bular. Ene şu kaka tarapda gara ýekemen bir atlanan it bolupdyr. Şol o tarapda sırtlan ýene kän bolan soň şu sırtlanlarda aýnam alypdyr be. Sırtlan diýilen haýwan gelende bul hökman bir ýerini goporman ýa ýolman gidýän haýwan dälleri. Şu Türkmenleri şu sırtlanlaram alyp şularda da ýürekgüllik bilen ýapyşyp şu özüni görkeýän da Türkmen alawa aýtlary. Tebigat bu bir kudrata. İtler medil adamlar ýaly. Durmuşyň gökümini hiç haçan ünsön düşürmeýärler. Çağa öndürýärler. Olary ösürüp ýetişdirýärler. Şeýdip nesil ýitirmezlik pardan berçä edýärler. Rowaýat. Günleriň bir güni Allah Taala Musa peýgamberi ýanyna çagyryp şeý diýenmiş. Ey Musa peýgamber, bikär gedip ýörmede işle, men saňa bir sürü goýun bereyim. Şonu bak diýipdir. Musa peýgamber sürüýüni bakmany başarmandyr. Ol lapyk ýene Allah Taalaň huduryna bar.
Ey Tanrym, bu möhümmi men bitirip bilmedim. Goýun makmak peşesi gaty agyr ekeni. Goýullar meni asyl äpirin oklar. Maňa bir kömekçi ber diýenmiş. Allah Taala pikirlenip agyr şey diýipdir. Men sana kömekçi bermäýin. Her kimin öz resmi bar. İkimiz şeýle karary geleli. Sen hol çalbarsy dağı görýänmi? Sürüýünü dağın eteginde sakla da dağa dırmaş. Öňden ullokan gowak çykar. Gowagyň içine gir. Törde bir kapı vardır. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber Taňryň aýdy şeýal edipdir. Tördäki kapyny açyp ýetişmänkä içinden möjekler atılıp çıkıp dağın eteğinden otlap gören koyun sürüsünün darap, payhın edip başlaptırlar. Musa peýgamber alçırap yine Allah Tagala'nın huzuruna häzir bolup şey diýipdir. Ey Taňrym, bu näetdiň molly? Sen salgy beren gapyňdan aç möjekler çıkıp sürüýüni darap, goýullar kerçelap gutorup barýar diýenmiş. Allah Taala haly perişan Musa peýgambere garap, sen yine gowagy gir, törde yine bir kapy bardyr. Şonu aç diýipdir. Musa peýgamber ýene biýalaş dağa dyrmyşyp, gowagy girip tördäki kapyny açypdyr. Kapydan iki tane alaway topak ýaly bolup atylyp çykypdyrdy, goýullar darap ýörün, aç gurtlar kerçem edip taşlapdyrlar. Ine şo wakadan soň alawaylar çopollar bilen bagyr wadaşdyryp, olaň ody bilen girip, külü bilen çykyp ýaşa berenmişler. Türkmen itibarada gurrun edilenine bir gati çoň oýlanışly gurrun etmeli sebäbi Türkmen iti diýilende men şu çopallyň ýanyna bolýan alawaýlar gözüme gelýär. Şu çopanyň it bilen gatnaşygy. Mumman şolaryň arasynda dürýän gatnaşyk, dostluk, sirdaşlyk, birhili rahiplik duýgulary gözüme gelýär. Bir Türkmenlerde bir söz var. Dost derdiň dermanı däldir, derdiň özüdür diye. Bu gati oýnaşyk aýdylan söz, dost bolmak üçin ol ýöneköy howaý bir düşünje däli. Hakyky dost bolmak üçin dostunyň öňündäki jogapkärçiligi şol derdiň özüdür diye. Dert çeken ýalyk. Şeýle bir rahip bolmaly. Şu meselede adam bilen itiň arasyndaky gatnaşyklary pikir edýän bolan, men şu öz ýazan eserlerimde, powestlerimde, hekaýelerimde hemde filmlerde 3 sanada gözüňi tutjam, adam, tebigat, hemem haýwan. Türkmenlerde umumen adamlaryň arasynda bir gürrüm bardy. Haýwan diýip şu täýjek bolar, şonu haýwan diýip nime diýerlerde. Şol haýwan sözüne berilýän many Türkmen itine kıvaptaş gelen ok. Sebäbi haýwanam bolsa adam ýaly hem düýüp bilýär, hem de duýýar. Diňe it gepler bilen ok. Men şu ýanym filmini alamda ilki ýanymy prozada ýazdım. Kıssa ýok mende. Şonu şu itiň häsiýetine mahsus bolan bir topar alamatlary görkezjek bolup soň filmde şu zatlar hazır ýaýlanýan gitdi de bir hili. Şu filmdeki alaway bilen sadyň arasyna gatnaşyp hazam bir hili. Ýel bolýar, bir hili bir-birine rakip bolýarlar. Şonda bir wakany dramatizm diýär bir hili. Çoňlaşdyrjak bolup alaway etorlýar. Näme boldy? Yine et orlandy. İýdi barmy? Ýokmy? Kim kanaý et orlaýan? Ýer bolýar, ýataly. Öz janyny ynanýan
hayvani ikili eden ýaly bolýar. Ýogsa çobanlar goýnalaryna hukman o hakyny berýärler bolun, emma her gün şu asyl goýlaryň et bir ýyl ýitip gidýär. Seride otursalar alaway ogurlayan eken. Näme üçin ogurlaýar? Bäp alaway bolup çykdy. Hayvanlar da. Men ak bakmaga alyp ýörse näme? Öz sırdaşı, öz dostuna hıyanatçılık eden ýalyk, şoň rızkyny elinden alyp giden ýalyk bir ýyl nime diýerler. Şu taýda bir adam bilen baş gahrman bilen şu alawaýyň arasyndaky gatnaşyk, şunun arasyndaky duýgu pikirler, şolaryň birge ysnaşykly ýaşap, her gün şo bir bolup geçen wakalar sürüni öre köp, ýa-ni alawaýam kömek edýär. Alaway näme buyursalar edip ýör. Alaway hemme zat duýup ýör. Sadyň trag ykbalyna çenli duýýar. Şeýle bir duýgur it şu rakiplik görkezip ýören it ikili eden ýaly bolup şu it ogurlaýar. Şonu sadyk iti gaty erwet ýenje. Dönük! İlkanla oğri! Yenin kurumdan yetin seni! Senin de onu tutsun senin oğlu! It öýkelek gidýär. Soň goýnyň ýerine düşüp berkä bir hili alawaň ýedini görüp, ýyzarlap ahir barya bir gum depesiniň aňyryna jeredýär bolun. Alaway ene möjük, bir kuşdanjak möjük çağalary. Şu taýda düşünüp galýada. Alaway öz düşünýärli, aç gözlük edip däldi. Ene möjükden önün öz balalaryny ýidirmek üçin et ogurlaýar eken. Şu taýda sadyk özüniň güýdeklik edenine düşünýär. Ýagdaý agyrlaşýar. Soň sırkowlap öýüne agzyna suw damdyryp ýatyrykalar. Şu taýda bir gaty täsin bir zady aýdatym elede. It bir hili haywanam bolsa şu aradaşlykda belkem 100 kilometrdi bilemek şunun şu sadyň agyr hally iň soňky demin tanap ýatyşyny duýup şuň ýanyna gelýär. Kapıdan girenle ağzına suw damdyryp ýatyryn gahrmanymyz biziň filmde bir hili özüne gelip şonu alawaýyň geleni diýär, meni galdyryň diýip galdyryp gapada edýän alaway gelipdir. Şu taýda ikisiniň arasyndaky dymyşlyk bar. Dymyşlygyň aňyrynda giden bir topur duýgu pikirler barda. Şu taýda biziň baş gahrmanymyz ýerine ýetirýän Amahan Durdiýew gaty täsin bir sadygyň içki dünýäsini görkezdi. Şu taýda itiň gelenini geň görýär. İkinci şu geň görmek duýgusy begenç duýgusyna geçýär. Bu hemme de gözüne, gahrmanyň gözlerine aýan bolýar. Item seredip durýar. Üçüncüm şu itiň şeýle dostluk gatnaşygyny sarpaty üçin şol gumdan gelip halynyň habar almaga gelenini duýanýaly. Şonu üçüncü duýguda bir hili pozulup gözleri ýaşarýar. Şu taýda biziň geçjek bolan adymyz şu haywan diýerler-de, haywanlar bir geplep bilen oklar. Bu temany men umuman öz dürejimde dowam edip berdim. Häzir iner diýip bir kitap ýazdym şonu. Möjekler hop awanynda möjekler tarabyndan şu türkmen itlerini görkezýän hıcuny, gayratyny, mertini hiç ýazyp akyl ýetirirler. Şol ojagy gorajak bolup, şol emlägi gorajak bolup,
şoň ediýän zady şu möjüklere gözsüz watyr diýende bir topulup şol kezekiniň emlegini dalaş ediýän diýen ýaly gözsüz watyr ýaly topulup şular bilen garpyşyny men öz gözüm bilen gördüm de. Möjük. Hadi görün canavar, näme bolup dursaňa? Üç bir bolan adam ýok gany dur. Nire barýan? Dolunýan. Alabay. Şoň üçin türkmen itleri mumman alanda bizim itlerimiz gaty owadan, seyretli, alabaylar. Bir hili gözlerine duygulary bar, pikirleri bar, terezende. Gaharny getirende gözleri hirsiz bolýar, emma pewatyna gelip beren bolsa bir hili mehr bar gözlerine. Men şu zatlaryň hemmesini sinetdim-de şu. Ýannym filmini alamyzy, soňky iner powestini ýazamda da şu zatlar gözüne getirýänler. Bir hili eýesine bolan sevgi, hormaty, guruny buloylap, kellesini çaýkap gelip ayaklaryna sürtenip, sipalap bir hili şoň ayaklarynyň arasyndan geçip, şoňa ýallaklama däl, şoňa hoş niyet bir hili dostluk gatnaşyny görkezýän diýip hasap edýänler bir hili. Gaharlananna mysal üçin eýesi ýa dosty çopun eýem guruny gysyp çetdi men azar bermeýän şoň derdini ýitileşdirmeýän çete edil adam ýalyk bolup sesini çykarmak oturan. Şoň üçin bärde şol çopanyň ozunyň oz bilen girip külü bilen çykýar diýsen hakykatda şol. Hakykat. Sebebi çopanam men çopan ýana ol öýlerde de saklanyp etdiler. Ol gorama üçin näl ol bärde gaty dar düşünjeli bol. Öýü gorama üçin it saklaýar diýen düşünje däl. Ol bir maşgalan agzaty ýok buna garamaly. Şoň üçin türkmen itleri mena edil adam ýal bolýan. Tek bu haýwanyň hüýhesine mahsus bolan alamatlary görkezip, dogul görkezip bilemdik da biz. Bizim prezidentimizin Türkmenin halatyna, Türkmen halkynyň şaýsepine, bedewlerine, indi itlerine, harja goýunlarynyň şu bizim gadimden gelýän uly baýlygymyzdyr. Hemde awrymyz diýip aýdanlary bar. Şu aýdanlarynyň dem uğralyp, şory ösürmek barada, awryny galdyrmak barada, halkara kinologiya salıp şo ýerden dünýä adyny belli etmek barada bize ýol açdy. Biz hem şo işleri geçirmek üçin Türkmenistanyň kinologlar klubyny açdyk buýsanç diýip. Şu klubyň öňünde gaty uly işler durýar. Şu nime açylan soň hasam soň wagtda gowlaşan tarapy itleri gorap saklamak, olaň saglygyna seretmek esasy işler bolup durýardy. Bu ýanky klubumyzyň itleri saýlap seçip gowlaryny döretmek, ol bir tarapda ýanky ýarışlary geçirmek, onuň ýanky sergileri geçirmek, başga gözden geçirmeçleri geçirmek, onuň daşary ýurtlara itleri çykaryp o ýerde görkezmek soru mümkinçiligi bar, häzir şu mümkinçilik döredildi. İtler barada kän işçinatlar, Türkmenistanda kän işçinatlar Rahman Gytyk Tejennden, Geldi Sakal Beherdenden, Tari Meret Kakadan, şolun
Şo döwürlerde men kakam hem şu itle bilen ýa-ni işläp taýlap seçmekde, itleri döretmekde. 50-nji ýyllarda adalan Türkmenistanda adalan itiň biri 4 göz. Soň 60-njy ýyllarda hemde Türkmenistan köp ýerinde adalan itler biri gara göz. Soň şu itleriň ýa-ni gadymdan türkmeniň gadymdan şu itler başga ite goşman, şu getiren durkuny saklamak üçin ýa-ni ýaşylar işläp geçipdir. Kakam sonra goşup şol bilen alyp şol bilen birlikde şu iş alyp barypdyrlar. Soňky ýyllarda belli itler bar Türkmenistan adalan akkuş. Onuň akkuşdan öň ak ekemen diýip bir Türkmenistan oýun diňe Türkmenistan däl, ýa-ni akkuşam, ýa-ni ak ekemenem. Bula dünýäň köp ýerinde bellitleriň biri. Şu biziň prezidentimiziň anawa itlerini goldap beren görkezmeleri bar. Şu görkezmeler biziň hemmämiz şu ýerine ýetirer. İtlerin ağrını hem dünya kinologiyasyny salyp dünýä belli eder şonu.